Salam aleykum mehriban vatandaşlar. Sağman oturanmısınız? Biz sizin kerveriňizden öýleriniňizde agdy berilýän arskal döwletçiligiň ýar bolmagyny arzu edýär. Ene biz nalamaty desterhan gepleşigimiziň nowatdaky sanyny seretmäne çagyrýar. Ene ýazgymyzyň bu sany Liwap vilayatynyň Kerke etrawynyň Aslanababa şäherçesi. Ene Bayram Agalyň döwletli maşgalatynda. Ene häzir dinanlar bilen tanış edýär. Bayram Agaň maşgalaty Anawlyneje gelini Gulruh. Geneceler birek hoş gördük. Hoş bulduk. İnnik hava Anawlyneje doğrusu bir näçe et önümleri bar. Ine Liwap vilayatynyň aýratyn milli süýji tagamlary bar. Ine ýurdumyzda da gyş mewsimi dowam edýär. Elbetde gyşda aýratyn iýmitimizde has uly üns berýär. Biraz etliräk, ýaglyrak, düzümi güýçliräk naharlary ýer. Indi genjem şu siziň ýörme tagamňyz bar ekeni. Doğrusu adyny eşitýädim, taýýarlanyş barady, maglumat bilýärdim, ýöne ýakyndan görme mümkinçiligim bolmany dogrusu. Indi mehriban dinanlar, sizem tomaş ediň, menem öwrenöýin. Indi genjem söz nowat sende. Indi şu siziň milli tagamňyz bolan hasam toýda bişýän tagamňyz ýörme naharynyň taýýarlanyşyny bilesimiz gelýär. Esasanım gyş döwründe pişirilýän türkmeniň milli tagamy kelle basaýak, mehmana hödür edilýän tagamlaryň biri. Mehriban dinanlar, Liwap vilayatynyň milli tagamy bolan ýörme naharyna gerek bolan önümler malyň öýkeni, bagry, hemem ýüreg goşulýar. Soň içine soğan goşulyp, duz bilen, gara burç bilen tagamlanylýar. Isleňe görä içine pomidor, hemem sarımsak dograma mümkinçiligi bar. Şeýle görnüşinde tagamlanýaryp, dolu garamy ýetenden soň malyň iç ýagyny dowam görnüşinde uzyn kesip, soňam ýanky hurşy içine salyp, ak iňe sapak bilen berkidilýär. Kä halatlarda şol hereket sapagy daşyna oramak esasynda da öz boluşly döwünçek görnüşine getirilip taýýarlanýar. Mehriban dinanlar, Liwap vilayatyna mahsus bolan hasam toýda bişýän ýörme naharynyň taýýarlanyşyna tomaş edýär. Ene kelle başaýanbaz taýýar. Bir ýerde de şoň içine salýan ekenler, goýunyň öýkeni, bagry, ýüregi hemem iç ýagy dogrulýar, duz burç atylýar. Başga düzümine tagam atyp bolýarmy göýe önümlerden? Howun, otçal, gadyr burç, pomidor, sarp bolýar. Oda bir ütgeşik tagam berýär özçe. Sarımsagam goýup berýär muňa. Howa sarımsagam salsa, gyş aýlary. Hawa, şokladyň tagamna berer. Hawa. Ine häzir gelinim ýürüte ýanky gaýnyň dolan iç ýagyny dikme işini ýerine ýetirýär. Elbetde dikmegi ýanky pozulmaz ýalydyr. Hawa. Indi bu iç hurşundan agarlygy neje? O nähili? Kelemede dolap gadyna atyp bolýar. Goýunyň garyndan dolap atyp bolýar. Dogry. Ine dogry taýýarlaşar. Täsirine eken häzir ýakyn wagtda nesip bolsa buň atalyşyna da tomaş eder. Demek ki televizyonlar naharımızı aktarmak için
ocağımızın başına geldik. İnne anne olunca kadınımızın içine su var. Şunu ilk kellesin talya. Ayakları bilen bağlanmadan. Naharmaz bilen 4 saat vaxtlar pişiyor. Doğru yeni bir gedek yapla diye kadınımızın içine su var. Ol kızıp dur. İçine kelle başa yağ saldık. Eğer ol bir gedek kaynadıp çoğdurup dökme üçündür. Şunu birinci yere kaynadıp dökmeli. Sonra ikinci suyunu pişirmeli. 4 saat devam ediyor. Ondan sonra ayarlan yörmemiz salyas. Yörmemiz ne vaqt salyas? Ona mı aytsan? Pişmesine kolaylan vakti, pişen vakti salyas bol. İçine oğluk doğru olan son basın pişiyor. Ine mehriban televizyonlar Liverpool ayetine mahsus olan hasam toy tağamı zahmeti talep ediyen tağamların biri yörme naharın pişirişine tomoş ediyen. Biz kelle başayak naharı yığıyat yurdumuzun durlu kuncaklarına yönü Liverpool ayetine ayratin ütköşük tağamlı ornuşuna pişirilen ekeni oyunun bağrı öykünü yüreği oğluk doğrulup içağına dolanyan ekeni. Indi gencem şu nahar şeyle ornuşuna eğiliyem ya eğme için dedim baylaştırılıyor mu? Elbette baylaştırılıyor. Buna tamdır yağlı petir diye şunu yapmalı. Tamdıra çörük. Ondan sonra onu katlaklap tamdıra koyar. Ondan sonra doğrap. Üstüne yörmesini koyup ona alınyan naharlarını verir buna. Adal burç, balgar, pomidor, kesir, salsanın içine tağım veriyor. Indi gencem, indiki fırsatlar? Hamir yoğurup yağlı petir yapmalı. Hananma yazgıyımı değil, mehriban denanlar. Öyde devam edeceğiz. Yazgıyımızın bu sani Liverpool ayetinin Kerki etrafına, Astana Baba şehirçesine, ine bayram ağalan devletli maşgalasına. İnanı olunca yörme naharınız yağıl çörek bilen iyiliğe deydiniz de. İnanı maydı. İçine hamir yoğurmalı. Gelin. Duzuna bismillah. İni bil algın ne oluyor ana değerli? Petir hamir oluyor. Babam sal versin mi? Sal versin mi? Bismillah. Yağlı petirim öyle katı yoğurulan hamir olmalı. Terabi yağ çalıp tamdıra gelmeyenimiz yaklı sıyırıkma diyali yüzü. Indi bu neçe çörek lürak olmalı? Bir kelle başayak nahar mı da? Bişen çörek tanımız? 6-7 çörek bolsa oluyor. Indi şu naharımız takminen neçe adamlık? Bu oyun kellesinden yörmeli pişen nahar yetimli oluyor. Bereketli oluyor. Bereketli oluyor. Neçe adam ise de doğru nahar olandan sonra tiz doyuruyor. O görülüp iyileyen naharların biri oluyor. Mehriban televizyonlar hamir yoğurmağım dediğini bak. Esasen ilk vada uğrunu yapırmak için hükman bir el bilen yoğurmalınya. Şol uğrunu yapırlayıp ağzından kızgıncak suyunu koyunundan son iki el bilen yoğurluyor. Gencem aşlık, böreklük hamirler bir elle yoğurluyor. Yine hamir, petir, çörege netlenen, yalnız ulu uğrumdaki işlekler netlenenler hükman iki el bilen yoğurluyor. Yoğurmada üns veriliyor. Şu katrak olan da kovatsılıyor katrağı. Hamirin tağdan olur yani. Mehriban televizyonlar, ana olunca dayhan denan. Ana olunca yakinen sizden bilesiniz yerlerden ekinin hayt görünüşü bilen kas yakinen kızıklanıyor. 10 hektar kovusu meydanım var. 10 hektar buğdayım var. Allah'a şükür. Yılın yılına bol hasıl ve vatandaşlarına tavsiye ediyorum. Indi şu dayhançılık bilen dine siz mi ya oğulluğunuz kıyılarında meşhurlanıyor mu? Maskalarımız bilen. Hemen böyle. Maskalarımız. Ağzır maskalarımız bilen şu uğrunla. Dayhançılık doğrusu yılın her parsında da ünsüde olmalı olan. Sen yere ihlas etmeliler. Indi bol hasıl almak için elbette yeri sürme has vacip bolup duruyor. Yerine güz sürmesen yüz sür diyor. Şonu güzle sürüp derslep tava getirip koysam yer demin alıp eni toprak mısık hamir yağlı. Yoğurulan hamir yağlı kovu oluyor.
Asılga bizim şu toprağımızın özünde bereket var. Asgal var. İstenlik bir yerde ekin meydanı, ekin hasılını önümünü bolluk bilen almak bolýar. Şu dayganlarymyzda da döwlet tarapyndan uly gollaw berilýär. Gallaňy, paxtaňy ýygyp tapşyryldyň. Hadaplaş işlerem wagtynda geçirilip dur. Esas şu daygan hasyl almak üçin has özüniň tutan ýerli bolmak gerekde. Howa. Yaş owaçany üstürüp kemala getirip hapa haşal otlaryny ayırmaly, ders dökmeli, kali dökünlerini vermeli, wagtynda suwarmaly. Daygançylykdan döwlet tapdyk, çağalarma da, gelin gyýdyma da ünleýän. Näçe perwendiňiz bar? Agzyr maskalamma, bir gyýdym, üç oglumma. Döwelemi. Her bir enelerimizin kalbyndan mehirli sözler çykýar, goňç sözler çykýar. Sebäbi her bir ene ata öz öýüne, öz ojagyna, öz perwendine gowanýar. Şular ýaly döwletli masalalarymyzyň sany artýar. Ýurdumyz parahat, her bir ýerde adam hakyna ul ala edilýär. Ýurdumyzyň turly kunjaklaryna şular ýaly toý gurulmalar dogrusyna ýagşylyk bir arzuwlar aýdylýar. Bu sanýar, toýa betlenýän watanymyz bar. Ne bilem, şular ýaly ýyllaşlarymyzyň arasynda barýar. Toýlarymyzy, taçaklarymyzy bedeýän nazmatlar dogrusyna söhbet edýär. Sebäbi ýurdumyzda bazar bolçylygy döredilýär. Her bir öýlerde şular ýaly ihlas bilen türkmeniň ak unundan, buğdaýyndan, önünden, önünden hamir ýurmak, çörek pişirmek, saçaňy doldurmak, hasan buýsan şule. Inni an bolýanjam. Hawa çörekmiň ýurmaly. Hawa. Inni buny dowala bölýäňizmi ýa bir 50 mini goýýaňyzmy? Din derece edip dogulalara bölüp yuka yayıp yağsalıyor. Hawa. Türkmençilikde adam gaýyn gelin gatnaşyklaryna örenli ünferler, şular ýaly görnüşinde gaýyn gelin bolup hamir ýurulanyp, hökman maslahat gaýynyndan soralýar. Duz atymyň uny näçerek saljagyň, umumyň aýdaly çörek bişirme sanyňam. Şol işiň bilmezligi däli sylanşyk. Sebäbi gaýnyň öz orny bar, ejeň öz orny bar. Haçan ata söýüňe gidip ata söýüňde şular ýaly hamir ýurma mümkinçiligi bolup biler. Çörek bişirme mümkinçiligi bolup biler. Şonu ejeňden soraýan duzuňy, unuňy hemem birden nahar bişirmeli bolsa, bişirjek naharyň görnüşini hemem mukdaryny. Esasan öýde ula goýulýan hormatyň naýbaşlarynyň biri hasaplanýar. Ana bolýanja. Töleme 3 ogluňyz bar. Onu 3sini mi öýerdiňizmi? İkisini öýürdüm. Gelinleňiz haýsy hat nahara öpdi, haýsy hat öýüşe öpdi. Men gelinlerim ikisem bişdişe öpdi. Öýüşlerine de, sir süpürlere de. Umumyň aýdanda öý hojulukçy, uly gelinim ýanymda. Kiçik gelinim oğaly. Asyl hadaşy gaýnyňdan hem öwrenilýär. Hemme-de gyzkan öwrenilmek da belli bir derejede gaýnyňdan öwrenmeli tagamlanmalýar, käbir öý işleri bolýar. Dogdugymdan düşdigim diýär. Men diňe meýdana işine gitýän. Gelin hemme zat pişirýär, taýýarlaýar. Näme pişirýän diýip sorak galýar. Daýa şükür gelip iýe. Gelýän çägem taýýar edip goýýar. Taýýar edip goýýar. Indi genjem hamirmida öýdük. Indi bir 50 mini goýýasmy ýa? Ýaý berýär. Ha, hananlar, mehriban denanlar. Häzir. Hawa. Ýaýylşyny hemem ýaglanşyna tomaşa edersiňiz. Şu wagtky pursatlar sen aýşyňyz ýaly mehriban telewizorlar egerde oklawdy alyp bilmedik ýok kolony ýaýym şular ýaly el kömegi bilenem ýaýym bolma mümkinçiligi bar. Sebäbi ýagyl çörekde gaty ýaýymyň tegelekliginiň owadan bolmak hökmanlar esasat ana bolýanjam ýok kology. Ýok kology ýerine. Hawa. Tar ýagy deň çalyp.
pişirmek. Ha. Yağ köp çalsam tandırda. Ha. Akya, hamiri. Yağlı çörek adını almağı, yağ çalınyanı bilen bağlanışıklı. Şular yağlı görünüşünü ak yağ, kay halatlarda sarı yağ çalınıyor. Köplenç şuna jigirdekli ak yağ ham çalınıyor. Ama böylenin suyuculuğu var, biraz oğuncak soğan noğrama etafına. O esasen jigirdekli çörek değil ya, yağlı çörek değil ya. Bu dinle sade görünüşünde sarı yağ çalınıyor şeyle mi? İpleme görünüşüne koyuyorsunuz. O yok, ben yoğurya kadar şuma. Biz doğrusu yağ çalamada hamirin bir başından düğürlümek esasında toğlayat, yani bilen öz başlı yağlı çörek etme. Görünüşü hava iplenip son doğalı görünüşüne getirilen eken. Gencem şular ýaly ýene näkil milli tagamlaryňyz bar? İşte şunu yalqatlar getýär. Ha, tandyrda. Taana ýaly. Onam ýaglaýanmy şeýle görnüşinde? Owa. Ýagla bitse, bolýar. Köýüň ýiti gelip süýjä bolýandyr. Owa. Televizyonlar Türkmenin bay aşhanası var. Olar döwürlegiň tinagyndan geçen. Şular ýaly süýji naharlarymyz, milli taamlarymyz kädirem her bir aşhanalarda bişmegini dowam edýär. Öz ýoluny üýtgetmän. Sebäbi Türkmenin öz boluşly ekologiýa taýdan arasy süýji taamlary bar. Olar her wagtam adamy doýurjy, bedenimizi kuwatly saklaýjy hasaplanýar. Ine şular ýaly milli taamlarymyz eceden gyýda gaýyndan geline öwredilýär, nesilden nesile geçip gelýär, dowam edýär. Ine süýji naharlarymyz diňe bir öýlerde däle, toýlarymyzda berýär. Ine biziň ýurdumyza gelen jahan keşdeler, siýahatçylar toýlarymyzda gatnaşýan dostluk, doganlyk döwletlerden gelen wekillere hödür edilýär. Olar şeýle öz boluşly tagamynyň bardygyny aýdanlaryna biz elmidama buýsanç bilen diňleýär. Ine şular ýaly süýji naharlarymyz
öz bolşulugy bilen, görkü bilen, taýýarlanyşy bilen esasy zadan bellemeli, özüniň arasy bişirilişi bilen hem tapawutlanýar. Ine biz häzir görýärsiz, tamaşa edýän Liwap vilayatynyň çäginde bişen, hasam Kerke etrabyna bişen ýörme nahary. Ýörme nahary doğrusu kelle baş aýak bişirilýär. Biz kelle baş aýak çorba görnüşine atarýan bolsak, bular ýörüýte iç ýagyna, oýunyň bagyryny, ýüregini doguramak, hem soğuny ýetirip, duzlap, burşlap, öz borçly dolamy işini ýerine ýetirýän ekenler. Nädir? Doğrusu ona harmat daşarda bişýär. Uzak wagt gaýnamak gerek. Şoň aşagyna düşemek üçin ýeňde hasam tagamly bolmak üçin häzir çöregini ýaglaýan pursatlary. Nigenjem ham ýermede ýaglap bolup gelýär. Tandırmada biz gobuça bilen agyrtýar. Gobuça bişde fiýen bolýar çöregi. Çöregi başgaça bolýar. Lehvan denanlar ine ýagyl çöregimi ilk ýaglady ana ulanjymy innem şular ýaly el kömegini ýaýratýan ekenler. Muňa oklawa diýgirilmeýän eken. Dogrusyny biziň işimizde ana ulanjymyzyň oňşasy sona gençede gatnaşýar. Sona gençe bir gyýtgarakçydy ýakyndan tanasa. Men Türkmenistanyň Agrar partiýasynyň Kerki etrap komitetiniň esas hünärmeni. Inha biziň türkmen halkymyzda dürli toýlarymyz ken. Biz şu toy tomaşalarda gelin gyýdylar bilen üýşüp ýagly çörekler bişirýäris. Ene mamalarymyzdan gelýän milli ýörelgelerimizi, ýaş nesillerimize, gelinlerimize, gyýdylarymyza öwretýäris. Toýlarymyzda üýşüp şeýle ýagly çörekleri bişirýäris. Dürli türkmen tagamlaryny taýýarlap, toy saçaklaryna goýýaris. Sonra gence, şu Kerke etrabyna hasam daýhançylyk, ösen mallarçylyk ama ösen molin daýhançylykda haçydyň bir öz boluşly uğurlagyňyz bar. Şu ekin dolanşygyny dowam etmek maksady bilen. Hiç wagt ýeke ýeriňiz boş goýmaýan ekeniňizde. Hawan haşy ekrançylyk hakynda gürrüň edenmizde Kerke etrabymyzyň edermen baba daýhanlary hem ýylyň-ýylyna ekinleriň dürli görnüşlerinden ýokary hasyl öndürip ýurdumyzyň toýdur bayramlaryna münasip sowgatlyk elýärler. Biziň Kerke etrabymyzda esasan hem paýta, buğday, aralyk ekinler, gök we bakça ekinleri ösürilip ýetişdirilýär. Bu bolsa azyk bolçulugyna biziň etrabymyzyň edermen baba daýhanlarynyň hem münasip goşýandyklaryna aýdyň suwutnama bolup durýar. Bişirip oturan ýagly çöregimiziň buğday hem öz toprağımızda öndürülüp yetiştirilen buğdayın hatılından, tayyarlanan, ağundan şeyle dürlü tagamları pişirip toy bayramlı saçaklarımıza koyuyoruz. Bizim baba dayhanlarımızın yıl boyu çekýän dehmetleri neticesinde yurdumuzun az bolçulugy üpçün edilýär. Dayhanlarımıza devletimiz tarapyndan uly goldaw berilýär. Hormatly prezidentimiz bizim dayhanlarymyz üçin tohum, su, ekinlerin diýan berjilerine garşy himiki ferişteler bilen el yeterli bahadan üpçün edilýär. Şeýle bolan soň biziň edermen baba daýhanlarymyz ýylyň dowamında dürli ekinlerden ýokary hasyl öndürip ihlasly dehmet çekýärler. Biziň etrabymyzda toýdur bayramlarda şeýle goňşy bolanlar bilen üýşüp süýjü tagamlar taýýarlap
toy bayramlara özümiz agdy birlikde gatnaşýar. Tandyrmydan o toy berilip agardylyp dur häzir şu çörekmidi tandyrda agdy birlikde pişirer. Nesip bolsa mehriban teleworçular dinleýişiňiz ýaly. Tandyrmydan ot goýberilip dur häzir ýazgymyzy daşarda tamdyryň başyna dowam eder. Yörmelemizden sallık. Yine soğanat yaz, soğanat. Soğanat yaz, son pomidor at yaz. Ha böleklemeýäňiz? Yok. Tamam, golçuk yaz. Mehriban teleworçular, kelle başaýamyz. Biz seher bilen atarypdyk. 4 sagada golay gaýnady. Kelle aýak bişip uranyp, ýa görnüşinde ýörmelerini salýan ekenler. Taňam bütün görnüşinde soğany, pomidory ýöne böleklemän. Çorbasam bol mukdarda. Bizim ýagyl çöregimizden bişdi, biraz soğumagyna dowam edýär. Häzir asalymdan ýagyl çörekler doraýansyňyz. Dorandan soňam şul pişen kelle başaýakly ýörmänem. Şol çöreklerin üstüne alar, soňra nesip bolsa dudunam da adyp görer. Dogry täsin tagam, süýjidigi şunuň taýarlanşyndan belli. Elbetde öz boluşly ýokumlydyr be. Biz patylymda ören köp ýyllar, bedeline peýdaly ýokumlary bar. Mehriban teleworçular, biz sizi çagyrýar Kerke etrawyna. Ine Kerke etrawyna mehman bolsaňyz, size ilk hödret diýerler ýörme tagamny. Ine dogrusy, biz hem häzir dadyp göreriz. Tagam marada maglumata maýdar. Mehriban dinanlar, indi biz ýazgymyzyň soňky fursatlaryna golaýlap gelýär. Ine fiýji tagamlarymyzyň ikiden bişdi. Indi ana ulence ýörmemde gaýnamagyny dowam edýär. Ýörmeme pişdi. Indi nan dograýar. Soň sabzy bermek kalýar. Indi onu nähili bölekleýär? Şunu arasını açıp şey yaprak şey. Ne doğru tayarlanışı ama öz boştu kenoni. Hatam imene netlenişi ayrıtın tapağutlanıyor. Bu lokal yaprak yağı görünüşünde ayrıp doğrulsa, çorba koyulsa yığırılıyor hamur. Şunun için hem olarak doğumlurak doğramalı. Onu doğramalılardı.
Yağlı çörek her wagt süýji tagam, özüni küýsediýän tagam, yağlı çörek, etli çörek, jirdekli çörek, süýtli çörek, petir çörek, türkmen çöregi, sar yağlı çörek. Ine dörtüş var, doğrat dursunlar şeýle ýakymly iýsi bar, hoşboý tagamy bar. Ine dört elette çorla bilen has. Ýeninde ýani tagamy üýtgeşik bolýan bolmaly. Esasanam şu anulence ertirne de gowy, guşlukda ýeňde de gowy yağlı çöregi. Haçaklara gitmene de gowy toýa gidende, üýsme gidende. Gatlak da şu yağ çalıp. Hawa. Şol gatnaşyk galmasyn diýen manyda şeýle çörek. Toýlara haçakly yağlı petiri çörekler gidýär. Asıl hada şu yağlı çörek howur peşte deme tagamly bolýan, tamdyrda tagamy üýtgeşik bolýan, köýeden ýiti gerek durýar. Hawa. Hazan belleýär, şu bişiren yağlı çöreğimiz gowaça oduny bişdi. Indi genjem dogrymy alyp bolduk. Indi böleklere bölýärmi? Ha, minki biraz köpürek boldy. Owa şonu kübä bölüp. Ha, adam daýalmam. Ha. Örüme goýup, soğanma atmaly. Çorbadan soň goýansyňyz soğany. Ha, üstüne goýýarsy, çorba goýýar. Ha, üstüne goýýar. Nimekwan denanlar ulak wagt ihlat eden denanlarymyň mähri degen süýjüne harmady bişdi. Ine muňa sarma diýip atlandyrýarlar. Ine kelle başaýamydam, etçäge dolan sarmamydam şular ýaly görnüşine ýazgyn gaba guýýan ekenler. Suwnam tamdyrda tiňitli bişen ýagly çöreğimizin üstüne ak ter soğana tegelep doğrabam. Soň çorbasyny guýýarlar. Ýakymlyja iýsi bar. Şireli bolanlygy şu kesbinden, ýani çorbasyndan belli. Indi biziň süýjü naharymyz ine akşamara ýetişdi. Ine güne masraflak gelýär. Dogry bu nahary bişirmek üçin 4-5 saat gerek bolýan ekeni. Tabak çalşaýalmy? Hawa. Siňitli uzak wagtlar haýal otda gaýnan naharyň tagaman başga bolýar. Ana ulence sawalsyny aýdýas bitdi. Ine bugün töweleme bir aşganaňyzy açdyňyz, süýjü nahar bişirip görkezdiňiz. Dövletli ağlı bir maşgalam var. Buyson yan aktıcıklarıma. Gelinim bilen süýjü naharlar pişirýär. Gahrman arka dağmyda. Arka dağlı gahrman terdarmyda. Köp sag bolsun aýdýar. Janlary sag, ömürleri uzak bolsun etýän işler elmadama robaşlyklara beslensin. Ibakly daýhanlary jem bolup bugün arka dağmyda aksaýtýar. Arka dağ terdarly cennet ýurdumda bedew bady bilen öňe barýar. Sağol genjem, arzuňyz hasyl bolsun. Hemişe taçaňyzda şular ýaly süýjü naharlar ornalyp dursun. Gapyňyz toý açylsyn, aktyklaryňyň bagtyna uwanyň. Sağ bolun. Toýda görşelim. Ine mehriban telegörjüler, ýazgymyzyň bu sany Lewap vilayatynyň Kerke trawndan taýýarladyk. Ine dogry Lewap vilayatynyň toý tagany bolan sarma naharyny bişirip görkezdiler. Dogry taýýarlamasy aýratjy zähmet alýanan bolsa, soňunda süýjü nahar şular ýaly görmüşinler.
Hoşboy iyisi elbette bedenim üçin kuvvetli tağam, şiireli nahar, qısbatlı Hatem Lukmanlar tarafından ayrıca maslahat berilýär. Kelle baş ayak naharib. Lebap vilayetine gelenizde şular ýaly görnüşini sarma naharını ip bilersiňiz. Biziň ýazgymyz siziň göňlüňizden turanlar diýip umyd edýär. Hemişe diýarymyzda toý bolsun, agdylyrlyk bolsun, saglyk bolsun, bagtyar günlerimiz dowam edip dursun. Halkymyzyň rahat, parahat ýaşamagyna şertler döredýän Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz, arkadagy gahrman ferdarymyza sag bolsun aýdýar. Cihanlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun, tutumly işler mudama ýol alsyn. Şeýle ýagşy arzuwlar bilen gepleşmeden bu sany geçirip durýar. Kädirlikçe hoş wagtyňyz, eşdäňiz açyk bolsun.